Salam, hormatly yurttaşlar. Meniň siz bilen şugun etmekçi bolýan söhbetdeşligim soňky geçen bir hepdeň dowamyny halkara derejesinde ýa dünýä derejesinde bolup geçen iň uly syýasy wakalar bilen baglanyşykly. Şo wakalara degişli maglumatlar bilen ýa-da öz pikirim bilen sizi tanış etmekçi paýlaşmakçy bolýan. Şol wakalaryň iň esasy we ulusy men pikirimçi ýagny birleşen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti ýa gidiji prezidenti diýip aýdaýly Joe Biden Ukraina tarapyna ýaňky uzak aralygy atmaga ursat berilmedik bu Ataka MS ýa-da ýaňky bir Storm Shadow diýen raketalary ullanmaga ursat we razylyk berdi. Bir geçen ýekşenbe güni bolup geçen waka ýa-da alayık bir hepde. Ene şondan soň Ukraina tarapy şu iki ýaragy ullanyp başlady. Ýani bir şert bilen berildi ýa ullanylmaly edildi. Ol hem şuma Ukraina goşuny Russiýa Federasiýasynyň bir bölegini ýagny Kursk oblastynyň bir bölegini serhedi bozup ort tarapyna geçdiler. Indi şo ýerde Russiýanyň goşunyň garşysyna ullanmagy ruhsat ýa razylyk berildi. Näme üçin? Beýle razylyk berildi. Sebäp Russiýa tarapy geçen bir aýyň dowamyny, bir aý diýmel, bir aýdan mazrak wagt tagu. Ýanky Koreýa, Demirgazy Koreýadan 12.000 goly esker, harby esker getirildi diýip habar ýaýrady. Şol habaryň soň tasdiklendi. Indi şol eskerleriň bir bölegi ýanky şol Kurskiň eteginde Ukraina goşunlarynyň garşysyna uruşmak üçin getirildi. Demek Russiýa öz territoriýasyna daşary ýurdun harby tehnikasyny hem de harby diýeri goşunyny ýa yerli goşunyny, gowru goşunyny ullanmagy ene özüne goşular ýaly mümkinçilik tapan bolsa, bizem şo goşunlaryň garşysyna ullanmagy Ukraina tarapyna şu uzak aralyga atýan ýaraglar ullanmagy ursat berýär. Indi şol ýaraglar ullanyp başlanyl bärim Russiýa tarapynyň harby goşuny ýa harby güýji uly ýetkilere sezebar bolupdy. Ondan öňem şeýledi bolýar, ýani soňky hepde has agyr sowuşlar gidipdi, Russiýanyň çekýän ýanky bir aýdaly agyr ýetkileri has göze dürtülipdir. Şolaryň iň soňkysynyň biri şo ýanky Mariupol diýen ýerde ýerleşen ştab kwartirasy bar, Rus goşunynyň ýa harby goşunynyň. Ene şonu Storm Shadow bilen bombaladylar. Şo raketalar bilen 10 raketa diýip aýdylýar-da, urulan raketaň sany. Ene şoň esasynda şol goşunyň ýol başçylary bar, komandirleri bar, şol sany ýanky Koreýadan gelen general bar. Ene şolaryň hemmesi şo taýda şo urgu zararly wepat boldy diýip aýdylar. Indi ýene näme bar? Şol ruhsat berilen ýaraglar Ukraina tarapyna bir ulakan kömek bolupdyr. Aýtylmaly zat ýurtdaşlar, şu kömege Ukraina halky, Ukraina tarapy ýa-da Ukraina harby goşuny uzakdan bäri garaşyp otyr. Yani 2 ýyldan gowrak haýyş edip otyrlar Amerikadan, Ýewropa bileşiginden. Siz bize uzak möhletleýin atýan ýaragy berin. Bolmasa bolunak Russiýa biziň üstümize giýjek uny bombalapdyr. Emma biziň atýan toplamyz ýa oklamyz, snaryadlamyz uzak aralyk däl, ol frontyň liniýasyndan gaty uzak 20-30 kilometrden. Şoňa ursat bermediler, sebäp hiç bir döwlet islemedi Russiýa bilen Ukrainanyň arasyna has uly uruşyň tutaşmagyny ýa-da soňra ol uruşyň dünýä uruşyna ýazmagyndan ýa 3-nji jahan uruşyna dönmeginden howatyrlanyp edilen ýa görülen çäre diýip aýtmak. Olam gerek ýa zerur. Ýöne ol zerur çäräň ýeňsesinde de ene günne wepat bolýan Ukraina eskerleri bar, ýaragsyzlykdan ýana. Elinde gerekli ýarag bolmansaň olaryň çekýän ýetkisi addar. Ukraina tarapy elbetde aýdanak özüň näçe ýetki çekýänini ýöne onuň sany azdarlygy görünüp dur, bärde aýdylmaly zat. Soňky 2 aýyň dowamyny indi bilermeliň beren maglumatyna görä, internetden alynan maglumata görä diýilýän zat soňky 2 aýyň dowamyny Russiýa tarapy her gün
her gün 1500'den gowrak esger ýitirýär uruşda. Diýmek, bir aýda 45.000, 2 aýda 90.000 esger ýitirilýär. Ondan on üstüne näçe yaraly bar, beýlekisi bar, bular bolsa ummasy san bolýar. Ukraina tarapyndan bitkisi az däldir, belki orsunkudan azdyr bolýar, ýöne ujypsy däldir, ol wagtlar aýdylanak, ine wagty gelene uruş oturany bellisi bolar. Enne şu allym berdimde sowuşlar gidip dur, Orsiýa tarapyna bir gaty urgu boldy, şol Storm Shadow ýa-da ataka emas raketalar uzak ýanky aralyga atylýan raketalaryň ullanmagy Putin'e onun goşunyna gaty uly zarba boldy. Şonuň üçin Putin mundan şu 4 gün ozal oýlap tapandady Ukrainanyň Dnepr şäheriniň etegini ýuzmas diýip ozal Sowet zamanynyň bar işläp gelýän esasan şu harby önümleri öndürýän zawod bardy. O taýda belki 50.000, belki 100.000 adam işleýär. Ýapyk zawod bolansoň oň iş sanynyň belli sany aýdylanapdy. Girlin bolansoň. Şol zawody uruş başlanandan bäri, ýani 22-nji ýyldan bäri bir näçe gezek Ors tarapy bombalady. Ýöne şu tapar bular täze bir ýanky yara ullanýarlar, ol yara ýanky meskontinentalny raketa diýip atlandyrylýar. Bu näme bolup biler? Meskontinentalny diýmek kontinentlaryň arasynda da uçup bilýän, ýani uzak aralyga uçup bilýän yaraglary meskontinentalny diýilýär. Şu tapar Orsiýadan ullanan meskontinentalny yaragyň ady Areshnik. Oňam uzaklyga atış ýemesi uzaklygy 5000 kilometrdi. Pikir edip gör. Aşgabat bilen Moskwaň aralygy samolyot bilen uçanda 4000 kilometre ýeten atdy. Diýmek, eger şol Aşgabatdan şol ýanky Areshnik meskontinental raketa atylan bolsa, Orsiýa tarapy diýip aýdaly, ol Orsiýadyň haýsy ýerine barjak, ol belli däl, ol Amir çetine de ýetýärdi. Leningrad diýip Peterburg diýip aýtsa, ol öntäm bärden aýdýar. Diýmek, şu Aşgabatdan atylan ok gelip beni Şwesiýanyň Laplandiýasyna ýa Norwegiýanyň territoriýasyna ýetýär diýsek, ine şu raketa uçuş trajektoriýasy şo bilen ölçäp boljakdy. Emma bular bu raketany Areshnik'i nerden atýarlar Ruslar? Kaspy deňzinden. Kaspy deňzinde bilşimiz ýaly Orsiýadyň SSR'ň döwründen galan Kaspy harby flotilýasy bar, bu harby gämeleri. Ine şol gämelerden ine atylan ýanky ol meskontinental raketa ýöne oň ýemesine injamyny yadro ýa-da bizim türkmen dilimiz bilen aýtsak atomny bomba dälle ballistik raketalar bar. Olum meselem ol raketalaryň agramy 5 ton 10 ton bolup bilýär. Ine şol raketalar bilen ine Dnepr şäheriniň etegine ýerleşen ýuzmas zawodyny bombaladylar. Bu näme diýmek? Diýmek, Putin inni öz yara ullanmak meselesinde uruşda inni has ýokary derejä galdyrdy. Gradusy ýa howpy şey diýip aýdaly. Ozal dene şu uruşda da Orsiýa bilen Ukrainanyň arasynda asla bu dünýäde ozal şolar ýaly raketa ullanana uruşda. Ya bu tarihte bolan zatda. O tarihte olýan Amerikalılar Yaponiýanyň Hiroşima we Nagasaki diýen şäherini bombaladylar. O şol Sowet Soýuzyna gözetmek üçin. Ýöne ol samolyotdan birje taşlanan 2 tane bomba. Bu bolsa raketa hanaýan gaýşmaýar 5000 kilometr aralyk geçip bilýän raketa dakylan snaryatlar gelip bombalar ine gelip öne Ukraina Dnepr şäherini bombalady. Şol ýüzmasy da boldy. Ve beýtmek bilen Putin ýa-da da şol haýba tatdygy bolýar da gün matary we Amerika. Siz beýdiýän bolsaňyz, siz şolary Ukrainalary Storm Shadow ýa-da Atakamsy uzak aralyga atýan yaraglary berýän bolsaňyz, ene menim şu yarag bilen, şu bomba bilen ýa-ni Ukrainany bombalajak biýeniň diňe başlangyjy beýlekilere ullanar, uzak niremi, o şäherlermi, näme düzläsim gelse tekizar ýalyny
haybat bilen çykyş etdi ýöne aýdylmaly. Putin'in haybatından korkan milletlerim yok, devletlerim yok. Ýewropada gorku ürküsü hereket edip otyr, öz ýemelerini ýanky ok ýaragyny üçin edip otyrlar. Bularym urşa taýýarlanýarlar. Orsiýet bilen onu aýtmak gerek. Ine de şoňa Suwitnamaň biri men odalaydypdym da Ýewropa döwletleri inni barlyşykda görüşmekçi ýa-da uruşmakçy. Eger Orsiýet şular ýaly bolursa diýip. Bilşiňiz ýaly ne soňky döwürse Orsiýadyň 2 ýyl ýarym 3 ýyl bolýardy. Fevralda. Şu hepden başynda birinji gün, ikinji gün alaýyk 1000 gün doldy. Şol uruşyň başlananyna alaýyk 1000 gün. Indi şumal 1005 gün bolmagy mümkin şu gün. Uruş dowam edip gidip otyr häzir. Näçe dowam etjegi men tak belli däl, onu aýtmak gerek. Ene şol ýaragly mesele inni öýür boýuna galypdyr. Ýewropada bilýär, inni Putin ýa akyldan adaşdy. Ya yenen bir zat, inni olduna Ukraina bilen çäklenjekler, Pribaltika döwletleri var, Polşa var, Finlandiýa var, Şweýsiýa var. Bulara da haýbat baryn atyp otyr. Şoň üçin diňe adyna alan döwletlerinde bütün Ýewrosaýyzyň halky, hökümetleri öz halklaryny egerde krizis dörese, ýa-da uruş tursa näme etmeliler? Kitapçan çıkardılar. Şol sany Şweýsiýa hökümetinden öz halkyny şonu çıkaryp hödür etdi. Her bir maşgala, her bir paştowy ýaşygy, men häzir görkezdim. Şolar ýaly kitapça ýaýradyldy. Şu taýda 30 sahypasy var. Şu kitapçaň içinde hem ispat ýazyldy. Eger şolar ýaly ýagdaý dörese näme etmeli, nire barmaly, nirde garym gazmaly, nirde gizlenmeli, nädip gorunmaly. Şol birden ýa-ni kommunikasiýa bozulsa açdyksy galmaz ýaly, meselem 3 aýlyk özüňi gorgoýmaly, zapas edilmeli, iýmitden, suwdan, duzmy, etmi, konserwmi, şu zatlar hemmesi zat maslahat berýän nädip medisina kömegini etmeli, beýrek nädip gorunmaly. Eger şol ýadro ýara bolursa günüň aýyň öňü tutuljak da onu kim diýir galjak, kim galjak gal ol belli däl, ýöne onda da şolar ýaly howpa taýýarlyk görüň diýip, ene eýam hana şolar ýaly broşura ýa kitapça paýlan her bir maşgala, her bir öýe. Ene Şweýsiýada şeýle, diýmek bütün Ýewropada şol paýlandy. Bärde taýýarlyk gaty güýçligi de boldy, sebäp Orsiýadyň ähtiýarlylyk bilen elmydam alyp baran uruşlary şuňa subutnama bolupdy. Biz ene ýanky soňky taryha ýylansak, esser ýykylanlar ýanky Putin häkimet başyna gelende näme diýip aýtdy? Biz diýdi şol esenge diýilen döwlet döredildi de esserden soň. Biz diýdi döwletleň arasyny parahat ýol bilen açmak üçin döredilen gurama başa hiçat däldi. Emma tersine, diýen sözleriniň tersine şol esenge gerýän döwletler gysyp öňküden beter özüne tabin ýa boyun etip goýdy. Şu eser zamanına akıdanın beter. Eser zamanını bizim hakkımızı alýadylar, ýöne iýdine hiç olmany bäşi şaý berýädiler, adamlar güýmemek üçin. Enne şumal polisosiýal sorup ekide otylar, biz döwletimiz aýtsa, Türkmenistana ähli baýly şumal mowt gidip otyr, Orsiýet tarapyna iýdine biz näme alýar? Hiç zat. Soňa waka bilen çykarýan hokkasyna seredin. Bizim ýigitlerimizi şu mahal in ardan bilet açık yol Orsiýet tarapyny barın gidin işlendi. Berlin wiza möhredem 3 aý. 3 aýdan soň adam nädip iýdine gelsin. Ol bärden berge borca batyp biledin düzeltmeli, biledin pulunu tölemeli, wiza açmaly, pasport açmaly, samalyot, otak baryp ýerleşmeli. Ondan soň şu eden çykdyjysyny almak üçin ol hiç olmany 6 aý 7 aý işlemeli. Diňe şu çykdyjyny iýdine salmak üçin. Ondan möhredi gutardy, olar ýa bir kanun şo topraqda ýa Orsiýetde ýaşap. Polislerim tutup bunları ne yer zemine ýa başga bir ýere salýarlar, ýa suwdeden bolýarlar, ýalan çykdy. Suwdy ýalanan bolsa jezasy hakyky aýdýarlar, ýa hasan türmede çürärsin, ýa da sen hana gol çökdi, meýletin uruşa gidýän näde arzany ýap. Ene şeýdip Türkmen ýigitlerin ýüzlerçesi eýýam hana Ukraina frontuna Orsiýadyň tarapyna söwüşmäge mejbur edildi.
inni bilen bir ullukan sonra bolupdur. Olgun şoň eger izlerleýän bolsaň çykarypdyk öz ýememizi, sahypalarymyzda, saýtlarymyzda şu wajyp mesele bar edi. Kimleriň näde owradylýanlygy bar edi. Olsun ýygyna da hat geldi bir topar oglan. Häzirem şu biz uruşda ýöne öýdäkileri diýe biz işläp ýörsüp ýazýasy. Indi şular oglanlary bilerim esasan şu kurs gün sebetine uğradylýar. Uruşun iň bir ganyr küçükli ýerini. Indi aýdal şol meýdana yaraly boldy, ýa wepat boldy. Kim şolaryň ganyny sorajak, kim şolaryň huwuny sorajak, kim şolaryň öwezini sorajak orsiýetden. Kim? Jesedinem getirmeýärler. Ine bizim halkymyzy ine gul edip kullanmana bir ine olary gul edip uruş uğradyp şo taýda da ine şolar ýaly ajaly sede bar edýär. Bu azam bolsa ýurtdaşlar hakykat. Şoň üçin olgun denalamy ejeleri şolaryň oglanlaryň ýanky daýdasy ýeme mezlis azalamy düşünürip aýdyp berdiler. Ýene mene bir geze gaýtalap aýdýan Orsiýada çykaryn oglanlaryňyza ýani ýollaşyňyza atalaryňyza eýelik edin. Olar o taýdan aman saňsyp bilmeýär uruşyň şu ýagdaýyny. Indi uzak aralyga atylýan raketaly berlenden soň Ukraina tarapy Orsiýadan Islenlik şäherini bombalap bilýär. O taýda da men uruşa gidemok diýip arkaýyn ýaşaýşy. Şoň üçin mümkin kadar ýurtdaşlar sizden etçe haýşym. Gyssagary ýurduňyza watanyňyza dolan Türkmenistana. Kynam bolsa, ajam bolsa, agyram bolsa watandyr. Watanyň içindäki problemany watany dolan watanyň içinde çözmäge özüňize gaýrat tapyň. Ol çet ýurtda ýaşap Türkmenistan problemasyny çözüp bolana. Ene şumal Orsiýetdäki ýaşaýanlary, Belarusda ýaşaýan türkmenleri. Ene şular ýaly düşünür. Ukraina aklyra çykdy gitdi köpüsi türkmenler galanam özüne gaýrat tapanyp biz şu toprağın duzunydyk, çöregnydyk Ukraina halkynyň ýurt bütewligi, abadlygy üçin biz şularyň tarapynda durjak, gerek bolsa uruşjak, söwüşjak diýip ana söwüşip beren ýigitlerimizem bar. Ýa gospitallarda işläp beren denanlarymyzam bar, doktor men, medsesträ men, onu aýtmak gerek. Ine şular ýaly ýagdaý ine Ukraina frontunda bolupdyr. Indi näme aýdylmaly bar bärde? Şol indi araýaşlyk diýilen emani bombany ullany da Putin. Buna jogap edip şu mahal bun matar döwletleri öz ýaraglaryny haýdatyp başladylar. Çala bir zat bolsa eger atomny ýaragy ýa-da bombasy ullanylsa, onda diýmek bularym Orsiýadyň üstüne şu bombalary ýagdyrjagy görünüp dur. O Putin oýun edip ýa-da haýbat atyp ýa gorkuzmak üçin edýän bolsa meni bular çyny bilen ýapyşyp otyrlar, ona maýdaýyn men. Bu döwletler indi görüp otyrlar ol adamdan ýa ol hökümetden ýa ol milletden daşary dünýä hiç şeýle kömegem ýok. Olarda hiç şeýle bir durnukly siýasatam ýok. Olarda adam kärçiligem ýok. Ýogsam Ukrainalar şularyň aýmasy bolýardy. Din tarapdanam ýa urug tarapdanam şularyň başlanyjy bolup durdy. Ors sözi ýa rus sözi Kiýewden gelipçike, Kiýewska rus. Şondan gelýär Moskowska rus däl. Ine bu Moskwadaky Orsiýetdakileri şu men Orsiýany bir şular ýaly gurrun barda anekdot diýip aýsagam boljak. Şolaryň diýe ýüzüni gazalasaň diýe şu biz Orsiýet berelek ýüzüni gazalap aýyrsaň, ýüzündäki nikabyny aýyrsaň, aňyrsandan ýa tatar çykar, ýa türk çykar diýär. Hakykatdan hem şeýle. Hakykatdan hem şeýle. Serhatçylar öz genetikasyny barladyk gördüler, ana bar $50 bersen sen genetikany aýdyp berýär. Nerelerden gelip çykyp birsen ata babam. Indi şonu aýtmakçy boldum men size, şular ýaly ýagdaý bolupdyr. Bize näme täsiri bolup biler bu Türkmenistana?
o tarapdan ayan aýtdym. Bizim şu men diýen ýigitlemedi, öz maşgalasynyň arasynda oturmaly ýigitlemedi, nesil öndürmeli ýigitlemedi. Ýurda peýda getirmeli, öz ýurdumyzy gorumaly ýigitleri hana mesarupka uğradyp otylar Ukraina. Bir bölege hana näçe ýyl bäri sergezarlykdy o döwletden bu döwlete nirde artymajyrak aýlyk güllük törenýär diýip aýlanyp öz maşgalasyny eklemek üçin. O ýygyna galyp ýetişen ýigitlerim ýa maşgala saklamaly adamlarym hana idenekledip Orsiýada uğradýar. Iň arzan bilet ýa-da mümkin şumal wiza diňe Orsiýada bar. Olaryň gelip düşenden ýan bilýärler 3 ay möhleti gutarýar, nirde ýaşaýar, nirde güzaran görýär, nirde işleýär. Soň 3 ay gutarýar bolany. Migrasiýon gulluk gelýär, Paris gelýär, bolary idenekledip äkidip, näse diýen bir kanun. Onu pozdyňyz, muny pozdyňyz diýip suwdy çagyran bolary ýyl kesýär. Ne? Ondan sonra taýda teklip edýär. Ya sen şu türmede çürärsiň diýip, urulup beýenjilip, ýoksa hana sana biz pul töledik, gol çekdirip alyp gidýär. O tölenýän puluň mukdary uçypsyzy. Onu ýatladyk geçen. Terediň. Aşgabatdan samolyot Moskwa gelýär. Moskwadan şol taýda düşüp şu töwerekde işleýärler-de. Enni şol uruşa gidýän kontraktnikler üçin, ýa-ni şol şertnamaçylar üçin, şol uruşa gitmek üçin meýletin gidýän şertnama baglaşýan adamlar üçin Putinin bellen döwlet ýa hökümet bayragy bar. Bir gezeklikçe ellerine berilýäni $4.000. Sonra da şu uruşa gatnan döwründe her aýyny $2.000 aýlyk tölemeli. Ana kontraktnyň aýlygy şol. Ýöne mundan daşary her bir gubernator ýa bir aýdel her bir vilayet hakim diýilene siziň ullanýan sözüňizde özçe goşmaça şo Putinin aýdan ýemesine bayragyny öz bayraklaryny goýýarlar, uruşa meýletin gidýärler üçin. Ene staýda näme Moskwa getirilýär diýen soraw bar. Şol Aşgabatdan samolyot gelip düşenden soň şolaryň hemmesi hasapda durdy. 3 aýdan soň şolar gözden tapylýar. Inni näme edilýär? Moskwa gubernatory ýani Sergey Sobyanin eglan etdi. Staýdan Moskwa töwereginden uruşa gidýärleri men her birine bir gezeklikçe $16.000 peşkeş berýän. Sowgat berýän. Putinin hynam ýa-ni 4.000 goşýan bar bir gezeklikçe uruşa gidýär ýigit üçin kontrakt baglasyn eline $20.000 berilmeli. Bizimkiler näme diýerler? Eline $2.000 berýärler, bar uruşa git. Galan 18'sini öz aralaryna paýlaşýarlar. Türkmenistan oradan tarap hökmünde Orsiýadyň migrasiýon gullugy, Orsiýadyň polisi, suwdy prokurory şol işe gatnaşyp bolan ähli adam öz paýyny alýar. Ene türkmen ýigidem gidip o taýda Orsun ýa Putinin ýa oligarchlaryň bähli üçin ganyny köpat bolmaly. Ene türkmen tragediýasynyň bir tarapy şundan ibaret, ýurtdaşlar. Şoň üçin şular Moskwaga getirilýär, şoň üçin şulara wiza açylýar. Bu bir ýola goýular, ýa-ni jenaýetçilikli biznes, adam sowdasy. Onuň ajaly uğratmak üçin edilýän sowda. Pikir berin. Üns berin, ýurtdaşlar. Ýurtdaşyň akyly, düşünüriň ýurduň içinde galan hosarlaňyz, goňşy bolma. Aýdyň şular gitmesin, näçe gezek aýdyldy. 2 ýyl bäri aýdyk gelýär. Buň ýyly galy saka bolup gotarar. Hana gotaruwan dur. Enne şu mahal Türkmen ýigitleriň köpüsi, hemmesi diýip aýtman köpüsi ana şu Kurskda. Diýerisi ölüsi öleýär. Uruşam günne gidip dur. Şo her gün öldürilýän Rus tarapynyň 1500 adamsynyň içinde Türkmen ýokdur diýýän. Ya olaň cesedini eýelik edýän adam barmy? Ýazylşyna, aýdylşyna görä, ýa-ni şaýatlyk edişine görä bir olaň cesetleriniň Orsiýa tarapy ýygnanak meýdanyny hany çaşyp ýatyr, itoguşa şambar. Olaň hakykata ajam bolsa. Olar ýene de Rus tarapy, Ukraina tarapyndan adamlary inni ýesir alanaklar. Ýesir düşerlerim şo taýda atyp öldürýärler. Şoň üçin hana
Ukrayna tarapynyň ýöreçi şu işleri boýunça ýa-ni uruşda da özüniň düzgünnamasy bardy. Şo düzgün tertip bozarlygy üçin Sugutnama hökmüni 93 gezek şular ýaly Orsiýet tarapynyň eden jenaýaty görkezilýär. 93 ýerde Rus tarapy Ukraina esirlerini ýesir düşen esirlerini şo taýda atyp öldürýär. Ondan bu zatlar görüp Ukraina tarapy maýdy onu bizim ýesir aljakka. Eger bizim ýesirlerimiz olar almaýan bolsa, biz olaryň ýesirini alyp näme biz bu taýda mugut eklep saklaman. Biz de gerek geldi diýerler. Haklym bular şunu etme, hakly elbetde. Ýöne entek şular ýaly uruşyň şeýle wagşy ýagdaýyny ýa şertini ýa düzgünni ana berjaý edip oturan Orsiýet tarapy. Ne ýagdaý şeýle Türkmen tarapy ýa Türkmenistan tarapy Orsiýety hemme gerek ýarykdady bilen eline bardady bilen üçine dowat. Eser zamanyň galan ähli oklara eýam gitdi Orsiýet tarapy. Ha onsoň bir Orsiýet tarapynyň ullanýan ýaraklary bardy ýa-ni tehnikasy. Tankmy, BTR-mi, samalyotmy, özü ýörýän BTR kalýosy tehnika diýilýär. Şolaryň hemmesiniň ýangyjy Orsiýet tarapynyň bombalanyp da Ukrainalılar hani olar şolaryň ýangyç ambarlaryny şugunda günasa bombalap hatardan çykaryp durlar. Şolarda gaty uly ýangyç ýetmezçiligi bar. Da uruşda bar. Emma grazdan adamlar aýdyp oty depe çykdy diýär-de şol ýangyjyň bagaty ýöne olum tapdyranakdy. Olarda da ýam gytçylyk başlandy, ýagnyş bar idi. Emma Türkmenistanyň şol ýagnyşçylygy. Eýem ene başda Lewatda, soň Daşowda, soň Marada duýuldy. Iň soňunda da Balkandan. Täp nebden öňen ýer esasy ýer şol Balkan bolup duransaň Atawa Baňyrdan geldi. Indi olaram gyssalar. Açan şol Putin geldi, Türkmenistany oň jok diýerdi. Şondan soň ene Türkmenistanyny doly total nebet ýangyşçylygy başlandy. Sebäp şol ýangyş tutuşlugyny ýa lükgölügini Orsiýada uğradylypdyr. Muhtuna. Ine bide Türkmenistanyň adyny, awraýyny, halkyny ýetirýän gaty uly diýany. Özüm jenaýetçilik diýän bolupdy ýurtdaşlar. Sebäp bir tarap döwlet hökmüni ýa statusly döwlet hökmüni özümizi yglan etdik. Indi şol statusyň syrtynda biz durmaly. Ýa berjaý etme şol statusyň talap. Başla. Biz şon döwlet bolup edýäsmi? Ýok. Hökümet bolup berjaý edýäsmi? Ýok. Näme üçin bir tarap döwlet beýleki iki döwletiň uruşuna gatnaşýar, biriniň tarapyny tutýar. Orsiýadan. Näme üçin bary ýogyn Orsiýada urady, Ukrainalyň üstüne eden şowlu bolsun diýip. Ola ýa jenaýat. Hanyny bärdi bir taraplyk. Bir taraplyk bar bolsa, bir tarap döwletiň garajdallary, şey diýip ýa watandaşlary näme üçin gidip başga bir döwletiň harby goşunynyň hataryny uruşýa ýasagysýa. Öňe hökümetiň ýeme bulara ýapsa bolmagy bilen, şulara kömek etmegi bilen, şu söwdany ýola goýmagy bilen edilýän iş. Hani bu Türkmenistanyň Orsiýetdäki elçixanalary ýa konsulluklary. Näme üçin bu giden ýigitleri birinciden näme üçin olar Orsiýada çykdy diýilen lokan soragy bar. Keypine Orsiýada gidýän maşgala ýok, ýa ýigitler ýok, ýa zanarlar ýok. Olar şo ýygyna gananlar eklemek üçin, saklamak üçin şol ýerde aýlyk bar, günlük bar dikki diýär. O taýsam ýalan. Näçe gedek aýtdym. Sen şol fronta gitmän tyýla galyp işläňde de 2-3 aýlap puluň aýlygyny tölenäkler, soňundan eline bolar bolgusy zat berip howuk goýberýärler diýip näçe adam mene jan edip aýdy. Näme üçin geldin? Aýtdyra, olar gitmedi. Aýdyýar gitmesek bolmady, ýüzümizde çağılymyz bar dogan garyndaşlar. Hemme bütün maşgal bolup ýygnap bir adamy uradýarlar Orsiýada. Gazanjasyn bize pul urasyn. Ine oňa düşýän ýagdaý şo. Näme üçin bir tarap döwletiň garajdallary gidip bolýan uruşa gatnaşdyrly. Bir hasaplat ýok. Ine uruş utarandan soň
Ukrayn tarapy dol talap edip biler ýemeden Türkmenistanyň öz çeken ýetgileriniň bir bölegini şolary töretdirme. Şolam dogry bol. Men aýdýarsam, şo dogry bol. Sebäp Türkmenistan tarapynyň uğradyan ýangyjy, uğradyan adamlarynyň eli bilen Ukrayn biraz beýguna grazlary öldürilipdi. Şeňmi? Ondan olaşakda ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok diýilen siýasat ýöremeýär bärdi. Halkara kanunlary ýören. Bilip goýun bir zady ýurtdaşlar. Halkara kanunlary islenlik döwletiň içerki kada kanunyny ýokarda goýulandyr. Şo kanunlara tabyn bolmaýan milletler ýa döwletler ýerde işte öz jezasyny çekjekdir. Ana Ýaponiýa Kwanton armiýasy çekdimi? Öz jezasyny çekdi. Faşistik Germaniýa hökümeti, döwleti, milleti öz jezasyny çekdimi? Ikinji Jahan urşundan soň çekdi. Şon ýaly beýleki döwletlerde şular ýaly. Türkmenistanyň çeker, bu jenaýetçi döwleti, hökümeti ýa ýolbaşçylary gollaw we kömek ederlik üçin tapawdy. Öz çekmeli jezasyny çekerler, gerek bolsa gaga tribunalına eger diýeri ýetse olar emek derler. Ene şonu aýdaýyn şu meselede. Başga da bolup duran zatlarken ene Ýewropa döwletleri şuňkunyn ene soňky bir hepdaň içinde gaty odalam taýýarlyklar bardy bol. Şo Trump prezidentlige saýlanandan soňra bular ene doly öz ýanky güýjüni zawod fabriklaryny işledip başladylar. Ýara öndürýän bolmaly. Öz gorugyny üçin etmän uğruna çykdylar. Ol eseri kılanan soň yapan gömen ýa aýran harby bazalaryny dikerdip başladylar hemme döwlet. Ýewropada hakda. Sebäp bular bilýär, ýerde geçdi şu uruş tursa biz özümizi goraman başarmaly. Putin'e meçhep bolýan dünýäni bulaşdyrjak. Ýöne öljekkäl ýa ölämeli bolmasa ýany bilen milionlarça adam alyp gitjek. Şo sany biziň şolara ýallaklyk edip beren Türkmen hakimiýetimiz diýerler, o bir kanun jenaýetkar topar. Olaram gider. Atamly bomba adam taýlana. Indi şu karalykdy Biden Ukrayn tarapyna iň soňky edebiljek kömegi 2 aý möhlet garlydy. Indi şu 2 aýdan ama ýanwar aýynyň 20-sine eýem muň möhleti gutarýar. Ondan Donald Trump gelýär. Olam o näme edip näme goýjagyny özünden başga bilýän adam ýok. Bunu siýasatyny ütküdipdi, ýa-ni şumar wezipe belläjek bolýan adamlaryň sanyny aýdýar bol Amerikalılar ikili kellesini tutýar. Näme edip şol adamlar şol wezipeleri getirmek mümkinçiligi bar ýa bolar bir akrasyjak zatlarly. Ýani saýlaryny on hukuky bar, haqqy bar. Galan zadyň wagt görkezler. Ýöne şol häkimet başyna gelýänçe ýanwaryň 20-sine şerli Joe Biden'ın hökümeti we häkimligi ýörýär. Ine şoň üçin ol şu zatlaryny kömek edip otyr Ukrayn tarapyna. Soňy näme bor, nähili bor belli däl. Eger Biden Trump aýtdy da men ine şu uruşy 24 sagatyň içinde besetdirerim. Ana göreli nähil bolýan 20-nji ýanwaryndaşda besetdirýär ýa ýok, besetdirýän bolsa nähil terzde, nähil tertipde. Kime bähbitlikde şonu besetmekçi? Putinin bähbidinemi? Ukraynaň bähbidinemi? Ýa-da öz bähbidinemi? Ukrayn tarapy öz serhet birligini, bitewligini üpçün etmekçi. Olar 1 metr ýerinem Orsiýada bermekçidir. Gerek bolsa biz soňra çel uruş şok diýip otur. Olar ýetmeýän zat diňe ýara. Putinin diýen zady şuňkuny meselem 20-nji ýanwarda Trump häkimet başyna gelende şolar näme eýleýän bolsa şo ýer orsoňky galan ýerim Ukraina. Indi şuňkuny Orsiýa tarapy Ukraina ýalňyşmasam 30-ky göterim ýa prosent territoriýasyny basyp aldy. 20-nji ýanwara çeli ýene näçe ýer basyp aljak bol belli däl. Ýa ýyda çekiljekmi olam belli däl. Ondan her bir adam, her bir döwlet duran ýerine galmaly bolsa, onda şuňkuny Ukrayn tarapy Orsiýadan Kursk meseleni welaýatyny urşalyp barýar.
On kaptalım hana Belgorodsk oblast, yana aňry kisse, yana da Orsiýadyň oblastlarken. Onda diýmek, Orsiýada Ukrainaň bir bölegi territoriýasyny alsa, diýmek, Ukrainada şol alan Kursk beýleki şäherlerine, raýonlaryna öz adyny geçirmeli bolýar. Ine şoň üçin, şonu etmezlik üçin Putin gije güni snaryad baryn, ok baryn şol Kurska ýadyryp atdy. Şol regiona, ya şol oblastda, ya şol töweregine. Ine şo taýda da biziň türkmen ýigitlerimiz bar. Pikir edip görüň, bölenmeliň aýdýan şo taýdan diýeri çykmak, 101% den. Demek 100 adamdan bir adam diýeri alyp biljek. Hep gije güni depäňden ýagyp dur. Dörli toplar, yaraglar, oklar, mina, bomba. Ne şolar ýaly-ýagda ýurtdaşlar şonu aýdaýyn. Ondan ýene de bir ýurdun içine degişli mesele onu aýtdylar. Sultan Açylowa diýip jurnalist bar Türkmenistanda. Ne şoňa daşary ýurdun jurnalistika üçin beren baýragy bar, halkara baýragy. Şonu almaga gitmekçi bolanlar ýa-da iki gezek Türkmenistan tarapy saklap çykaranat. Näme üçin çykaranat? Düşnükür zat. Ol çykandan soň ýa ýygyna geljek, ýa geljekkäl, ýa oşa tapbaryny halkara guruma da aýtjak zatlar bardyr Türkmenistan barada. Bular şo bastyr ýüsür edip saklamakçy. Ine näme edipdirler? Sultan Açylowany alyp, ýa keselhana ýerleşdirdik diýdi. Şu keselhana diýýär, ondan men gözüm öňüne ýanky şol dälhanada kolurlyp öldürilen ýanan ýurtdaşymyz bar, jurnalist hem şahyr Anna Sultan Kekilowa gözüme geldi. Diýmek bolar, şundan başga çäre tapan nälerler de Sultan Açylowany saklamak üçin ýurdun içinde. Şoň üçin çykaranatlar. Hatda ýazyp otylar, çykyş edýärler, ýurtdaşlarymyz, hukuk goraýjylar, beýlekler daşary ýurtdan çykyş edýärler bar. Ýani olar gulagama bardan bu çykyşlary. Onu aýtmak gerek. Şoň üçin berjek maslahatym on Sultan Açylowa azatlyk ýa ýurtdan çykaryn diýip aýdyp bolar. Ýani onu aýdanyň bilen olar ýerine ýetirenat. Şoň üçin berjek bolýan maslahatym şon baýrak beren gurumy bar, ýa döwlet. Şolaň öz wekilleri Türkmenistana wiza alyp baryp şo ýerini öz ilçihanasyndan ýa Amerikan ilçihanasyndan Birleşen Milletler Guramasynyň ilçihanasyndan şo taýda ene ýa-ni dabaraly ýagdaýda gowuşulmaklary gaty mümkin beriljek bolsa şo baýrak. Eger aňyrkyra çykarmaýan bolsa, baýragam bir ýyllap berilmeýän bolsa, onda bir çäresini görmelilermi? Ortadan bir sözü var. Yesli gara nijot k Magametu, to Magamet ijot k gareni. Eger da Muhammed'e tarap yöremeyen bolsa, diýmek Muhammed dağa tarap yöreş etmeli. Men şoň üçin pikir edýän, eger şol halkara guramalar diýen etmeýän bolsa, halkara guramalar bize ne wiza berin, biz baryp ýerine öz baýragymyzy gowşurjak diýen, şonu näme jogap berer ol jenayetkar topar. Ine bilen bir teklip. Şonu aýdaýyn size. Bolýa onda ýurtdaşlar wagtdan bir çen bolup durýar, 39 minutda bar. Sag bolun diňläňiz üçin näme pikirleriniz bolsa ýazarsyňyz, paýlaşyň. Ýani sizden ýene bir gezek etjek haýyşym. Şol Orsiýada uğradylan ýigitlerimize eýelik edin. Hökmani ýagdaýda, gyssagly ýagdaýda ýygyna Türkmenistany çykarýarly ýagdaý döredin ýa çagyryň. Sag bolun, saglykda görüşelim, hemmäňiziň öňünde saglyk.